Türkmenistanyň Daşoz welaýatyndaky prokuratura idaralarynyň işgärlerine gymmatbaha awtologlar sürmek we edinmek dilden berilen görkezme esasyna gadagyn edildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň Ýurduň Demiradyk welaýatyndaky çeşmesi habar berýär. Bu görkezme mundan 3-4 ay çemesi öň ýokurdan berildi. Şu görkezmeden soňra gymmatbaha awtolog bar bolan prokuratura işgärleri öz uloglaryny satdylar. Olaryň käbirleri bolsa öz gymmatbaha uloglaryny dogan garyndaşlarynyň adyna geçirdi. Ýöne şonda da olar bu uloglary sürmeýärler diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran Çeşmämiz aýtdy. Çeşme welaýatdaky prokuratura işgärleriniň aglabasynda esasan Toyota Pathfinder ýa-da Toyota Highlander ýaly iň pesi 2015-nji ýylda öndürilen uloglaryň bolandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Prokuratura işgärleriniň uloglary beýleki adamlaryň ulogundan özüniň täzeligi bilen tapawutlanýardy. Uloglaryň ählisi diýen ýaly täzedi. Görkezmede aýdylmagyna görä, bu tawşyryk prokuratura işgärleriniň ýöneki adamlardan tapawutlanmadygy üçin kabul edildi diýip Çeşmämiz belleýär. Onuň sözlerine görä, häzirki wagt prokuratura işgärleriniň aglabasy Toyota Camry, Toyota Avalon ýaly 2000-nji 2005-nji ýyllar aralygynda öndürilen uloglary sürýärler. Şeýle-de Çeşme bu görkezmäniň diňe Daşowzdaky däl, eýse ýurduň beýleki welaýatlaryndaky we paýtagtdaky prokuratura işgärlerini hem degişlidigini aýdyp sözüni jemledi. Azatlyk radiosynyň ýokarda gürrüň edilen ýagdaýlar dogrusunda Daşowuz welaýat prokuraturasyndan kommentari almak synanyşyklary häzirlikçe başa barmady. Soňky ýyllarda türkmen häkimetleri raýatlaryň we döwlet işgärleriniň hususy awtologuna garşy ençime tapgyr näresmi çäklendirmeleri we gadagynçylyklary girizdi. Tutuş ýurt boýunça ilatyň gara ýa-da garamtyl reňkdäki uloglary sürmegine garşy giridilen gadagynçylyk şol çäklendirmeleriň iň soňkusydyr. Ýatladyp geçsek, Türkmenistanda gara ýa-da garamtyl reňkdäki uloglary sürmek gadagyn edilmedinden ozal ýurtda ak uloglara geçmek talaby ilkinji bolup döwlet işgärlerinden başlanypdy. 2014-nji ýylyň tomsunda ministrlikleriň we döwlet idaralarynyň ýolbaşçylarynyň aglabasynyň münýän gara reňkli Mercedes kysymly gulluk maşinlary ak reňkli awtologlary çalşyrylypdy. Aradan 3 ýyl çemesi wagt geçen soň has takygy geçen ýylyň dekabr aýynda Aşgabatyň häkimetleri gara reňkdäki uloglary awlap, olary ak reňke boýamagy talap etdiler. Bu çäre sanly jaýyň dowamında tutuş ýurduň çäginde amal aşyryldy. Türkmenistanda ak reňkdäki uloglara geçmek kampaniýasynda bolşýaly gymmatbaha uloglary sürmek gadagynçylygynyň döwlet işgärlerinden soňra adaty raýatlardan hem talap ediljekdi ýa-da edilmejekdi häzirlikçe nämälim bolmagynda galýar. Emma bu gadagynçylyklar ýurtdaky hususy awtologlar şeýle-de türkmen häkimetleriniň ýollary özleriniň kesitlen talaplaryna laýyk gelmeýän uloglardan arassalamak boýunça girden gadagynçylyklarynyň diňe käbiridir. 2017-nji ýylyň sentyabr aýynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunuty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň öňýanynda paýtagtyň häkimetleri Vaz, Jiguli kysymly awtologlary ýygnap bu çäräniň köçeleri köne uloglardan arassalamak üçin geçirilýändigini aýdypdylar. 2015-nji ýylda bolsa gara reňkli maşinlary ýurda getirmäge düýünden gadagynçylyk giridildi. Şeýle-de şol ýylda airbagsiz ýagny howpsuzlyk ýasagy bolmadyk awtologlary hem ýurda goýbermek gadagyn edildi. 2014-nji ýylyň sentyabr aýynda türkmen häkimetleri hususy awtolog eýlerinden öz uloglarynyň aýnalaryndaky hatda öndürjü zawod tarapyndan ýerleşdirilen garanky radian ýürite plionkalary, gara diskleri, spoilerlary aýyrmagy talap etdiler. 2013-nji ýylyň 1-nji martynda bolsa ýurda getirilýän awtologlaryň zawoddan goýberilen senesiniň 5 ýyldan köp bolmaly däldigi barada ýürite karar kabul edildi. Raýatlaryň hususy awtologlary bilen bagly girdilen bu gadagynçylyklar we çäklendirmeler hem de olaryň sebäpleri barada resmi taýdan maglumat ýa-da düşündürüş berilmeýär. Bu barada metbuatda hem mesele gozalmaýar.